Biz ayet vavanı yitirdik. İne söyle. Julius, teret olay yazvağı. Yine mi? Niko, teret hap bol. Niko, teret hap bol. Bunlar ne hili çağa? Olan haysi birinin öz kakımdığın bilýän öýe. Doğru. Bir batır, yinnam, udyn. Sen onu gördüňmi? Oň ýanyna barmak üçin näme bermeli bolsa bererdim. Men bilýän. Ýöne beýle zat bir gecede bolmaýar. Bu işte tejribe gerek. Men tejribem bar. Hawa, ýöne sen özüňe inanmagyň gerek. Men sen uçup biljeňe inanýan. Indi senem inanýanyň görköz. Ine söyle. Pikir etme. Inan, diňe inan. Inanyp biljek bol. Inanyp bilemem. Men uçdum diýen ýaly şeýle gerek. Elbette Niko. Elbette. Niko, sen kakın tavuk bolupmy? Sen edil tavuk ýaly uçýan. Men kakam Ayaz baba bilen uçupdyr. Men kakam bolsa Ayaz baba. Garaşyň menen tepide. Men näme diýenimi adyňy düşýärmi? Beýleňe ur. Hiç sada üns verme. Men kakam 3 ayakly haýwan. Men kakam 4 ayakly. Inni üns verme. Men hä düşünemok. Eger men kakam uçýan bolsa, näme üçin men uçamok? Ayaz baba gulluk edýäniň näme üçin uçýany hiç kim bilenok. Mümkin olar mamladyr. Kakamym uçýan näller? Sen olardan 10 esse batyr. Olara üns verme. Sen dogry aýdýaň. Sag ol. Men dagy turgunleşmäge gitjek andiler. Olaň meni görmejek ýerlerine. Men onu gözüňi tutamok. Däriken. Eger seni kimdir bir göräýse, sen dagy gitýämiň andiler? Elbette ýok. Menim sen bilen gitsem bolýarmy? Näme? hiç kim hiç ýeri gidenok. Iň bolmany size gidendok. Antler dagyna mi? Jülgöden gitmek gadagan. Men näçe gerek aýtdym. Hawa jenap. Hiç kim hiç ýere gidenok. Men ondan Sally daýdamy alyp gelmegi haýyş etdim. Oň saglygy yaramaz. Sally daýdy. Tans bolun, Sally daýdym. Hemmäňe sag bolun. Men gitdim. Men size kömek edeyim. Nähili gowja olun. Men size kömek edeyim. All right. Bolya. Won't be so funny. Haçanna möjekler görüňizde gül kuýadyňda düşmez. Bu ýer howpsuz. Sebäbi biziň bu ýerde digimizi hiç kim bilenok. Şoň üçin hem hiç kim jülgän taşlap gidenok. Bolýar jenap. Siz başlygyňyň aýdýanyny esdäňizmi? Şoň üçin hem hiç kim daga gidenok. Düşünüklümi? Bolýar Julius, bolýar. Ahyrsymy. Ertir dağda görüşür. Hani göreli? Bu yerden sağa, bu yerden çepe, yine bir gebek sağa, yine şu yerde de avtobus bolýar. Ne şu yerde? Yok mu?
Niko, bowjuktur. Why does nobody believe that Dad lived before the forces? hiç kim inanana. No one ever met. Sebebi menden başka onu hiç kim görmendir. Maňa o barada gurrun ersene. Bolýa. Your dad. Sen kakan Ayaz babaň toporuna iň owadan sogunny. Onu men bilýän. It was the day Bayram gününiň ertesidi. Men çiğce otlar ýygyna ýatym. Birdenem Ayaz baba edil men ýanymda gonny. Santa's sleigh. Oň arabasy döwülipdir. Yer ontoň näme boldy? When I met your dad, Ana şonna men sen kakan bilen tanışdym. Ol örän owadanny. he took me for a Ol tipilýän arabany bejerenni menem ýany bilen alyp gitdi. Bulutlaň arasy bilen jürgülen üstünden uçup gitdik. Muňa ananar ýaly. Soň ol uçup gitdi. After that, Şondan soň men onu görmedim. Eger ol şeýle gowy bolsa, näme üçin oğul görmäge gelmedi? well, Sebebi ol Nikiň doglanyndan bihabar. Beýle zat bolar diýip kim pikir Sen eder? näme üçin oňa aýtmadyň? Sebebi ol Ayaz babaň ýanyna ýaşaýa. O ýerik nädip baryp bolýanlygyny hiç kim bilenok. Sen onu göresiň melenokmy? Yok, men başga bir ýigidim bar. Maňa şol ýeterlik. Bar gitdi ýat Niko. Ece, kakamyň ady näme? Giýjeň rahat bolsun Niko. Oh, bad luck. Şowsuz bolly baslyp. No reindeer Hiç anywhere. hili suwun ýok. Bize suwun gerek. Bize nahar gerek. I've got an idea, boss. Mende bir pikir bar başlyk. Garamsy. Suwunlar Reindeer eat moss. Soğunlar garımsı ot yiyerler. Bizem soğun yer. Yolu kıyskarsa boljak. Bidere gaydypdyryn. Bir zada çalışmaly boljak. Gidingde yer ýaly zat tapyň. Suwun tapyň. crash landing maneuver. Ýuwaşlyk bilen gonmaklyňam gerek ýeri bolar. Siziň şu ýerde diňizi men bildim. Siz maňa näme aýdyp biljek? Sen maňa kömek etmeli. Men hiç zat edip bilemok. Ýok, bu ýer howply. Tizrak ýydymyza jülge baralyň. Haýş edýän. Bolýa. Ýöne ýekejemin. Mümkin sana uçmak gerek geldir. Sen meýilleşdirme bilersiň. Bu bary bir ýere düşmek. Ýöne ýuwaşyk bilen. Men düşüp bilýän. Ören owy. Hani agajamin Sen aklyň çaşdymy? Suwunlar agaja çykan oklar bu samtyklyk. Sen onu başararmyň? Meni saklajak bolup pikirem etme, hawa. Come back. Evet del. Now that's a Mun owadanlygyny ananar ýalyl. Olar tapmaklyň kynlygy gaty bir geňem del. sen nämäni gödüňinde tutýan? Olar agajyň üstüne ýaşap başlapdyrlar. Näme? Don't worry, Nico. Sen tolugunma Niko, sen uçup bilersiň. Really? Sen muňa ananýamyň. Elbetde. Näjekler? Kaçın! Look where you're
Nire uçağına deret. They shouldn't be able to find us. İnne bizi tapmazlar. Come on, Sagan. Yer. Beylikler haberdar etmeli. Walls! Walls! Möcekler. What's going on? Nemi? Möcek var. Biz olar I thought gördük. I told you that. Nika, men aytdım ha. Olar ýerine düşüp gaýtdylar my? Yok, biz aramızı açtık. Senin namın var mı? Black Wolf will. Kara möjek degener, yer. Pek naharlanaly. You go ahead. Gidiver, men garaşık. Maňa näme bolsa da bolýar. Defensive formation. Gorunça geçin. Erkekler, ayarlar ve çağılın daşın aylının. Çağalar, berik gelin. Enelerinizin goloyuna olun. Şu yerde durun. Durayman. Saklanın. Saklanın. Emergency evacuation. Göçer. Ilgan, ilgan. Kaka. Çaltırağıl gali, katrak. Dad, Kaka, yürüsene. Hey, you let him get away. Sen olar yellen sıptırdın. Nico. Niko, sana istat bolanok gerek. What's going on? Sana näme boldy? Everyone, Hemmäňiz köşüşüň. stay calm. Who left the valley and Düşölgäni kim taslap giden bolsa, möjeklerim şol getirdi. Olong, men ýyzyma düşmänliklerini men anyk bilýän. Yene duçmany öwrendiňmi? Gör sen näme etdiň. our home, Bu bizim öýümüz. really our land? Bu bizim durmuşumuz. that's enough. Besesene. Olen tek çağı ahri. On beýle tatlar edip gelenok. The wolves will Möjekler yene gelerler. Özlerim köp bolup gelerler. Biz gaçmamyz dowam etmeli. Biz hut şeýitmeli. Una is right. Olmamly. We have to keep moving. Gitmek gerek. Where to? Ýöne nire gitmeligini bilemek. I don't know what Men to oňa do näme with the boy, diýjegimi Julia. bilemok. He just O maňa doesn't gulak asany. listen. He'll grow out of it. Ol ösüp barýan From çağı. now on, there will On be no more kakasy mention on of uçuşy barada inni gürrüň bolmasyn. Ol onu ýatdan çykarmaly. that boy Nico is Ol ören kejir çağı. Şon nisene. How can you trust a boy? Uçmak isteyen suğuna ne edip ananıp boljak. I know. Eger men oň bilen gitmedik bolsam, Then we'd still have a home. onu has erbek bolardy. Nico again. Men sen oň bilen oýnanyň islämok. Innik gezek ol bizim barymyz ýogumyza ýanar. No wolves to be seen. Möjek görnenok. Where's Nico? Hani Nika nerede? Niko, Niko, Niko. Niko, Nico, where? Niko sen nerede? Nico's gone. Niko ýitirilmeli. Biz onu gözläp tapmaly. Basla.
must continue. Biz yolumuz dowam etmeli. Bolmasa möjükler izimizden yeter. Hay şeýdän kaka, biz onu tapmaly. Oğlum taşlap mene gidip bilmem. Hiç kim sürüyün taşlak gitmellär. Birden sen izini möjükler görsenätjek. Sen biziň hemmämiz helak edersiň. He's right, Miss Una. Ol dogrydy ya. It's a job for me Men möjüklerden tapyp bilerin. Nikane atmandan görüp bilerin. from the air. Onu alıp geljekdiňe söz ver, Julius. Biinjal bolma. Nico! Nico, Nico! Nico. Nico! Nico. Dur. Ah, so. Yeri näme? Nire agrodun? Men Ayaz babaň ýanyna baryp, gyş bayramynam kakam bilen geçirerin. Great idea. Ören o pikir. Sen şeýle pikir edýäniň. Hawa. Ýöne Ayaz babaň nirde ýaşaýan hiç kim bilen ok. Şoň üçinem So, why don't we go back? Soň üçinem ýör izimde gaýdaly. Ýaşlardan soraly. Mümkin bilýäni bardyr. Men bilýän. Really? Dogurdanam. Olar hemişe şu dağdan aňyrda ýitirim bolýarlar. Hey, so does the moon. Aýa mitrim bolýa. Diýmek ol dağın aňyrsyna. Nonsense. I have to be Men sana açyk aýtjak. young man. I'm drawing this. Ine çydyk. Eger sen şundan geçseň, onu men Will. Fine. But you're on Bolya. your own, Nico. inni sen bir özüň alýan. Men gitdim. You hear that? Sen esleýärmi? That's me. Men gidýän, Leaving. gidýän. Bolýa, maňa anam ýok. Size men bolmasam gowy bolar. Oh. Then again, Santa's fell. Are you Sen kidding näme, me? oýun edýänmi? I've always wanted to go there. Men hemişe Ayaz babaň ýaşaýan ýerine barmagy arzu edýärdim. Peristeler, oýunjoklar, ondan kim ýüzegürer? O ýerde güjejekler bar. Men halas boldum. Suğunlaň bütün mürsürüsini nädip gözden tutturdyňyz? Olar şeýle bir neji. Tasmailini öldüripdiler. Meni gudrat halas eder. Tanış ýüzleri görmek ne hili ýakymly. Salam, ýagdaýlaňyz niçik? Men adym Elsie. Ören gowy, men nemeleri baştan geçirenmegi ananmarsyňyz. Hemme kişi pawaşda tip börke, men gelmäge çykdym. Soň gelip görsem hiç kim ýok, hiç zat. Men bir neçe günläp adaşyp geldim. Maňa suw berin. Men ören suwsadym. Haýş edýän. Haýş edýän maňa suw berin. Näme akly ýerine dälmi? Ah, wah görüljük. Siz möjükmi? Sen molsa güjüjek, mulayim hem tüýjüje. Men tizi ýigrenýän. Oňa derek olar mehirli, hiç kimi ýenoklar. Olar Ayaz baba sowgat paýlamaga kömek edýärler. Eger siz mehirli bolan bolsaňyz, Ayaz baba size de iş tapardy. Ondan soň siziňe ýer ýaly zadyňyz bolardy. Şeýle dälmi? Men dogry aýdýanmy? Ayaz baba bilen çmoli. Sowgat. Ine bu bolajak zat. Buga azar vermem. Ol meni gowy pikir döretdi. Ol biziň tumarymyz. Biz uğraýas. Inni kudurolga Ayaz babaň owasy. Let's. Gel. Din zalali. Ayaz baba,
Biz geldik diýen ýalymy? Howwa. Ýöne. Ýöne. Men şeýledigine onanypdym da. Well, you did your Sen best. ne masaryan bolsaň şonu emetdiň. Iň bolmany ihlas etdiň. Bize ýan berdiler diýip hiç kim aýtmaz. Hey! I thought Men pikirimçe biz basalyp çykmadyk. Şeýle ýaly. Howwa. Ain't no point in looking back, so they tell me. Though I know this to be true, I've been Are you- tossing and okay. Hanım, size hiç daha bolan näler? Hanım Vilma. Ýokla hemmesi gowy. Sen bir zada iýilişdiňmi? Ýok, men diýin jalyan. resting. Näme? Hmm? What Sen men üçin beýtdiň. for? Hey! We just Biz şu wagt seni halas etdik. Exactly. Hut şeýle. Now Menin siziň ikiňizden halak etmeli. your lives before we're even. This Ören ajak. is great. I'm already Men late şonsa for da the gün ortak iýje halyan. And you thought Sakalardan hanging möküp up sen and tiýdirak bararsyň keep oýtdun. things up? Maybe Mümkün I'll have to onuň say halak etmeliler. twice. Şeýlemi? Beýinjelik bolma. Sen bizi halas etmeliler. We're heading Biz demir gazyga barýar. O ýeri gün watar. Demir gazyk beýledi. Anha, beýlek. That's O ýeri gün watar. campus. O ýeri demir gazyk. You know, Bilýärmi? Nico, Ol sana möhüm zatlary öwretip biljek. one important Kimde kim tebigat bilen ylalasyp ýaşap bilmese, onu hökman ýok ederler. Şeýlemi? Ananay, misal üçin, bulutlar alyp görelir. now. Ine şeýle. What could that Bu näme bolup biler? Näme? Tupan turýarmy? Bola ýan ýalňyslyk. mistake? No. Hiç zady ziýansyz bulut. Type of cloud is harmless. What it means. Korkma. No need to be afraid. Niko, bu ýöne bir ýel. Just that guy. Bilmäne malarsın. It'll blow over before you know it. Julius! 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 Men size bir zat aýtmak isleýän. Men hiç wagt sizi iýmen. Şeýlemi? Hiç kaçan. Ören? Ören ajak. Hawwa. Men bir zat ýetmeli. Mene ýadadım. Listen up, Ulowasyň. man. For years, Yıllar boyu biz özümüze iýmit gözläp geldik. for our next meeting. Inni bolsa biziň No more. Thanks ýol for görkezji tumarymyz bar. Bol, Elsi. I have had enough. Biziň durmuşymyzy düýp götür üýtgedip biljek menne bir pikir bar. We're going. Biz Aýazbabaň ýanyna gider. And we're O going yerde to kän feast on suwgun his mar. flying reindeer. And by Bize eating düşmanlarymyzy ýitek, their olaryň güýji bize geçer. will become ours. You Inni
Ayaz baba möjekler bilen uçar. Sizimizi böylenim için bağışlan. Eger siz on soğunlarını yiyseniz, on size kahar gelmez mi? Şeylemi? Soň çüýne men onu yerin. And I Men oň ýerine özüm geçerin. Maňa garaşyk bir topar çağıjyklar barada pikir edin. Ýöne Aýaz baba olar ýemelli, soğut bermeli ahyry. Täze Aýaz baba, täze düzgün. Inniki dururgo Aýaz babaň owasy. Men onu gittim. Tutun. Niko! Niko! Sen nerede? Niko, seni öğrenme öğrensat. Seni 5000 demeki koyup gidip olano. Olar ýyzymyzdan ýetip gelýärler. Bol tygrak. Uçyas. Özüň halas et. Men seni ýeke goýman. Beýle adetse gowluğa bolmaz. Ay yok. the reindeer. Gören akıllı soğun. Hiç kim diri kalmaz. Men kimi görýän. Konserdi men açýan. Men beýle wagtlary men gowy berýän. Şeýlemi menim? Bu ýeri boş. Men erkedýän, ýokarrak bek. Ağaç, beri tap bol. Men görýän. Ýolawçylar. Ber goturuň. Men muňa inanıp bilemok, hiç tat bolmady. Single scratch. Erwet bel pıntıcak. Boy. Pantacak? Ayaklam. Men ayaklamyň bardygyny duýamak. Sen edýäniň näme? Uy, bağışla, tötenleyin. The reindeer Soğunları boy yok must be etmeli. destroyed.
Bu yerde diňe birimize yer bar. Özüňiziň halas edilenligiňiz üçin minnetdarlygyňyzmy? O nähil halaf edilenimiz. Meni hemme zat gözüňiňde tutulun. Ýeri bolýa-da, pyntajak. Men seni iň soňky gezek halas etdim. Bolýa, biz indi hut bolduk. Gidip bilersiň. Yok, gitme. Bu ýerde meni göresler gelen oklar. Ýör Niko, Ayaz baba ho ýerde. Menin tek gidemo. Ýöne Ayaz baba beýledi. Oňa gulak atma, oň bilýän zady ýok. Santaq nere dedin sen bilýämiň? Men o ýerde işledim. Sen eşitdiňmi? Senin ondan ýagmy? Ýör biz bilen. Möjekler Ayaz babanam, sugunlarym ýerler. Näme? Haçan? Näme üçin sen maňa aýtmadyň? Siz köşüşüň. Möjekler hiç açan Ayaz babaň ýanyna ýetip bilmediler. Sag bolun. Haýş edýän dursana. Sen bize öýren gerek. Biz näme etmeli bolsa eder. Näme etmeli bolsa edersiňizmi? Sen degen oturma, bu wagtlaýyn. Sen haçanla bolsa bir wagt oň sugunlary gördüňmi? Hawa köp gezek. Menden öýleri gaýryp biljekmi? Baş üstüne. Şolaň biri men kakam. Çynňmy? Sen kakaň şolaň birimi? Hawa. Ol şolaň biri diýmäň näme? Ay, hiçle. Men olar kaka bolýandylar öýtmeýädim. Oň ady näme? Entega bilemok. Ýöne o maňa uçmagy öwreder. Olar onu gowy. Olar diňe şol iş bilen meşgul. Men ol näme istese şona möwrederin. Şeýlemi? Belentlikde durmagul başarýarmy? Dogry dem almagy. Ýa-da guyrugyny aýlanmak üçin ulanyp bilýärmi? Görsene muny. I'll be keeping Men an sana göz gulak bolaryn. Şeýlemi? Julius. Yok, men adım Julius değil, Julius. Julius. Möjekler. Bu yerde gıytkarak yol ýokmy? Bar, ölüm derýasyndaky ýalpaklyk. Ol golaýjakda. Ölüm deryasy. Inede ol. Elbetde. Ine men meýilnamam. Kılga tiýdirak. Büyük Niko. Bol sana sen başararsın. Bol. Ervettel. Ören gowy meýilnama Julius. Ütköşük zat ýokly. Bu diňe batyrlyk çeşmeti. Ine bu bolsa ölüm derýasy. Ýöne biz nädip geçer? Köprüň üstünden. Ya da yok. Hemmäňiz ýerinizde durun. Biz uçmaly boljak. Sen aklın çaşdymy? Men hemmesini edir welmaňy dişýal eder. Bu ýerde welmaň näme daxyly bar? Indi sen maňa gulak atan okmy? Sen hemişe maňa sen uçup bilersiň diýädiňä. Bu başga. Bu bolmaly fiýaly. Men uçmany başararyn. Boljak. Ay yok.
That's the Yine suğunun soňuna da çykdyk. Görýän bolýan hakykatdan hem sen biziň ýol görkezji tumorymyz öýdýän. Wah, fakyrjyk. Ýör, başga ýol gözlemeli. Bize iýmit garaşýar. Niko, tur. Vay bolmady Ferit. Niko sen meni esjeňmi? Şeýdira bolsana Julius. Hawa. Bize bir topordaş gerek, köprek gerek. Yok, azyrak gerek. Niko hopasynda sen orta daş gözleýän. Men duýdurşum boýunça 3 2 1 bol. Niko. Ol diri. Beri killa. Benim. Ýörüň, wagt ýitirmek bolmaz. Käbirimize diýin jalmak gerek ya Allah. Rex, sen ol hakykatdan amayat baban ýerdi pikir edýämiň. Bilýäňmi näme? Yaramaz işler etmek biziň däbimiz. Ýöne biziň hemmemiz beýle däl. Käbirler şoň ýaly bolup görünýär. Sen maňa gowy häsiýet berip biler öýdýämiň. Görüverir. Guyruğu buloylap bilermiň? Hani kuyruk bol, eýlek buloylun. Bol. Yine de guyruğun bilen urlaşýanmy? Tanıtacak. Sen dostluň kim? Hiç kim. Meni tanıştırıp bilmezmiň? Ol Sally daýdam. Men ayalym. Bu bolsa men oglum. Näme üçin sen öýde olar bilennän? Bir ýedek ýer wagtlar soğuk kış geldi. Körpüce azıqdy. Men ýer ýaly bir zat gözlemäge gitdim. Öwrülip gelsem hiç kim ýok. Daýdamam, oglumam, ayalymam. Garyň üstünde möjekliň aýagy bardy. Men ören gynanýan, men bilmeýänlerin. Indi men maskalam Niko. Täýäl öz kakyny tapýança. Asen maskalan barmy? Hawa, bar ýaly. Bar ýaly.
Men maşgalam, men aydymçy bolmagy islemedi. Men ýaşdym. Ondan öýden gitdim. Men köp ýyllar bäri öýe baramok. Şoň üçinem men saňa gowy düşünýän. Men düşümde qara möjük biziň sürüýimizi inemi kim beýleklere topulýam. Ayol burýan owur düş. Olon gelen üçin sen günäkar däl. Hiç kim seni günäkar saýanok. Sen onu nerden bilýän? Eger Julio şeýle diýen bolsa ol dogrudyr. Well, there's something that I wanna say, and there's something that I gotta do. Even got down on my knees to pray, 'cause baby, I miss you. 'Cause baby, I miss you. Yeah. Ýigitler, men sizi Aýaz babaň obaty bilen tanıştyrayyn. Bell. Biz onu başardık. Yür tizrek, yür. Ertir bayramçılık. The entrance. Santan jülügesini girelge. O yerde ölüm hopla kapanlar köp diýerler. Heniz o yerden diri aydyp gelen ýok. Ýeser. Ýa-da galan gorkok. Hey! Hey, şu yerde ýoly gysy kalsa bolýa. Gysga ýoly gözläp ýörmämizi bet edelim. Men pikirimçe Whoa. Oh, we haven't been very siz lucky. men aýdýanymy dinläňiz oýdan. In my considered opinion, you didn't hear my considered opinion. Sizden soň edidim. Men sizin tumoruňyzmy kam diýipdirin. Hut şeýle de, birden o ýerde haýsydyr bir garaşylmadyk ýagdaý dörese, sen bizi halat edersiň. Men birinji bolup giderin başlyk. Men seni hemişe küýsärin, Spikes. Teresap bolun ýigitler. Bolly. Nika, men seni goýbermen. Wilma, on kakasyn tapda salam aýt. Biz Nika bilen şu ýerde galarys. Korkary zat ýok. Bu ýer hoply däl. Tersine ajap. Ören ajap. Öňe.
Seri saf bol. Minnettar. Boys, Yigitler, biz geldik. Şu yerde arzuun hasıl bolýar. Hiç nenem del. up there. Bu yeri Ayaz babaň ustahanasy. Görsene mını. Bu yerde bolsa oň uçar meýdany. Oho. Kakam. Men kakamı görürüm. Niko. Adamlar kim ise sen garaşyň ýaly bolano. Oň näçiligini men bilýän. Men eşitdim. Ol neme? Ol gahramanlar kiýa wagtlar edil beýlekler ýaly bolanoklar diýjek bolýar. Men kakam beýlekler ýaly. Maybe we should. Mümkin bayramçylykdan soň gelerse? Niko. Wait. Dur. Vay o mını. Berip durun oglanlar. Häzir saatlanmaň wagty däl. Siz düşünýäňizmi? Sözünü kesme, tere tap bol. Sizem. Hatardaky suwgun. That has got to hurt. Ağır yan bolsa gerek. Berekella, tatsanam Ayaz babany kakypdyňyz. Hey, what's the bright idea? Yigit, sen kim bolarsyň? Standing on the run Bayram harama çykarjak bolunmy. Christmas. Yok. Men kakam. Men onu. Sen biziň kimdigimizi bilýärsiň ha? Elbetde, bizi bilmeýän mami. Flying horses. Santa's flying horses. Ho ho. All right, that's Bolly, betedin. Inni bayramçylyk udokda däl. Inni ýalňyşlyk gaýtalanmasyn. Ertir şular ýalda üçin işden gowulmagy mümkin. Hut şeýle. Bular ýal näme? Bizi hiç kim gowup bilmez. Hiç kim biziň ýerimizi tutup bilmez. Biz uçýan suwgunlar. Yigitler, gowja bolun. Siz men ýüregime düşýäňiz. Gel ol ýigidi diňläliň. Hawa. Möjekler ba. Olar sizi Ayaz baba bilen bilelikde iýjek bolýarlar. Thanks, kid. Sağ ol ýigit. Korkura zat ýok. Hiç sürmejek bu ýerden geçip bilmez. Gowsy bir zatçy geç. Ondan reallär. Well, Ýeri näme garaşýar? Salam, bu Donner. Bize yeni içeri ýalyda at gerek. Toňy. Näme, yene mi? Yigitler, gulak atın. Men pikir edip gördüm bolýyn. Hiç kim geçelgeden geçip bilmez. Dogrymy? Onu edip geçipdir. Men Salam yigitler. Bilma. Şeýlelikde menne siz üçin aýdym bar. Ören owy, bolay. Başlaýar. Hello, fellas. We know you're heroes and you can fly so high. You all make Christmas a special time. Now one of you will get a surprise. Yeah, a real big surprise. That's what I'm saying.
men bilen bil aýtmaly. So strong and wise, or is it cutie Cupid with his dreamy eyes? Is it Vixen or even Blitzen? Come on, Prancer, don't you tell me no lie. Listen, fellas, this boy has come a long way today, and one of you share the same DNA. Yeah, one of you is Nico's daddy. The what? Näme? So tell me. Şeýlelikde boyun alyň. Oň kakasy kim? She's right. O mamla. One of you is my Sizin dad. biriňiz men kakam. Sizin haýdyňyz ýaşaçyk gyý suwuny typýan araba mindirip aýladyňyz. Hemmemiz aýladyk. Yigit, biz bütün dünýäde tanalýar. Bize suwutnama gerek. Flying forces! Ho ho! Flying. Siz gahramanlar däli samsyklar. Her name Oň ady Ona. Onu Homwell'den. yadyma çönok. I was so Men sure. bilýär. Aýaz babaň uçan suwgunlary. Ha! None of you just. Sizin hiç biriniz Florial çağa münasip däl. Ýör Niko, We don't need these. olaň bize geregi ýok. There is one way. Düňe bir ýol bar. The ability to Uçma okuýby kakasyndan ogluна geçýär. Eger ol uçup bilse, onda biziň haýsy da bolsa birimiz on kakasygymyzy biler. Yer näme ýitler? Synav. You don't have. Sen onu etmäge borçlular Niko. There are Başka ýolum bar. finding out who your dad is. Meselem, Like. Meselem, I know. uçup biljegim men bilýän. Sen aýdyşyň ýaly. Don't worry, Tolgunma? Ol başarar. Imagine sen özüňi asmana kyýylyr diýip hata ber. Gorkma. Gorksaň uçup bilmersiň. disappears. They're not here. Sen ýykylmarsyň Niko. Sen uçarsyň. Hani başaryp biljeňi bile görköz. Sen başararsyň. Hani bolýar. Ýok, men seni goýbermen. Sen ananaň okmy? Believe I can do it. Hawa, ýok. You almost died. Derýanyň üstüne de ta felak bolupdyň. Birden bu gelek şolsuzlyk bolsa, I don't need Julius, maňa sen kömegiň gerek gel. dur. Anan uçarsyň, uçarsyň. Ýok. Ey vay! Niko. Niko. Sana hiç sat bolmady gerek. Sen mamle keniň. Men başarmadım. Well, he tried. Ol ihlas etdi. Tolgunma. Wilma. Bu batır ýigidi ýygyna öýlerini alyp git. I guess. Görýän weli men kakam Aýaz babaň suwuny bolmandyr öýdýän. Olam edilmeýän ýaly gorkak bolupdyr. I know. Men sana düşünýän Niko. But when we're back. Ýöne öýde bolsaň gowy bolar. Men öýe gidesim gelenok. Back home. I want. Men uçasym gelýär. Anan ýany sen hemişe aýdýadyňa. Ýöne sen allapsyň.
Men yönü teretavra kolumda. Sen meni şu yere göýberesin gelmedi. Beýle däl. Kakamy gözläsiň gelmedi. Nika. Sen men uçmagymı islemedin. Nika ýuwas. Ýigitler, gelmedi ady sen bulaşdyrdyň. Men sana gadagan edýän. Sen maňa buyruk berip bilmersiň. Sen men kakam däl. Men sen göresim gelenok. Niko, dur. Oyun edýär ahyry. Möjekler. Yok. Tezrek. Berik. Möjekler. Bu yerde möjekler var. Men ýeke möjekler ýydym-a. Möjekler. Uçmağa taýýar bolun. Inni siziň täze aýadywaňyz bar. Niýem üçin olar uçanoklar? Olar gorkdylar. Olaň ynamy ýok. Hani, bolluňuzmy? Hani tiýdirek? Ýöni ýüzüme däl. Agşam nahary taýýar. Sen ölüpdüň ahyry. Häzir sen mazalyja gülersiň. Niko! Kime bolsa beriňiz kömek edin Ayaz baba hupawanya. Siz Ayaz babaň möhüm maslahat bölümine jaň etdiňiz. Eger siz özüňiz gowalyp baran bolsaňyz, öz isleňizi bilmek isleýän bolsaňyz bir düwmäni basyň. Eger siz diýen etmedik bolsaňyz, onda şo ýerde garaşyň. Siz bilen biziň perişdelerimiziň biri habarlaşar. Hana aydın, siz nämen bolmaly ýaly berjay etmediňiz? Bolýa, onda size sowgat bolmaz. Please state the nature of your naughtiness. Okay, no presents for you. Görlemini ayıcık şoğlu olli. Salam suğun. Biziň Thompsony belkilary nähil tutýanymyzy bilýärmi? Onu öňüne goý. Ginjak bolma Nika. Men oňun sınsa worun. Julius! Niko! Koşuş, hemmesi gowy. Ýür, ýagdaýyň gowy. Sen bize kömek etmeli. Uç! Men olary göremok. Olaram meni.
Enne sana hiç kim kömek etmez. Hey, come back. İyidiňe dölen gorkak. I wasn't Menem finished. tek bu sorama. Nico needs Nika help. kömek gerek. Onu kömek edin. Biz özümizden halat edip bilemdok. Boy, brave. Şu ýigit dağlardan, deryalardan aşyp geldi. Siz bolsa uçýan suwgunlar. Ol sizi gahrman hasaplaýady. Sizi inanýady. Ol ýalňyşypdyr. Well, was he wrong? Onda bolar kim? You're the world famous flying. Her hili ýagdaý bolanda boyun bolmayan suwgunlarmy? Ýa-da ýabylar sürüsümi? Just a bunch of frightened horses. We're reindeer. Biz suwgun ýaby däl. Biz aýaz babaň uçýan suwgunlary. Nico. Julius. Hold on, Nico. Berip dur Nico. Santa Yiğitler, tiz olun. Suwgunlar gutardy diýilligi. Julius, yok. I've always believed in you. Men hemişe taňa ananýadym Nico. Yok. Julius. At least I won't Olmaz go men on aja ölmem. stomach. Peýgamberi. You did it, Sen Nico. başardyň Nico. Sen uçup bilýän. You can Sen uçýan. Boss, what do we do now? Başlyk, indi näme etmeli? Garymsy otbaqa suwgun kime gerek?
Hey, you want to go see if there's some... Ne mağalandan göresin geliyemi? That sounds like the best Kış bayramı Christmas ören present goğu ever. toğut. Good work. He yigit. Sen zor ekenin. Sağ ol Frans. Is it? Well, actually, Bana- you can call me Kaka deyip bilersin. Dad. Sen You're my min dad. kakam mı? Yeah, Seylemi kadiyen. I guess so. A big cheer for my son. Yigitler, men oğlum üçün, kahraman üçün. He's a jolly good reindeer. He's a jolly good reindeer. Berekella. Yigitler, Ayaz baba tayyar. So, Seylelikte. you must Sen be niye kadar? Nick. Hava, cenap. Men estisime göre sen batır yigit. Maňa sen ýallar gerek. Tell me you may be able to do Yigitler sen maňa kömek edip bilersiň diýdiler. Look at the boy. Seretle ol basardy. Really did it. You were pretty... Senim batır. I Men ediloň ýala däl. Aww. Listen, Kulak Dad, as. I'm sorry. Men bada wada aýtmadygym üçin bagysla. Telling you right away. Men ýöne Guess I was... Scared? Korktuňmy? No, Ýok, ýok. Bizi gorkutyp bolmaz. Get scared. When Christmas Kış bayram gutorandan soň öýe gaýdyp barsa bolar. Sen ýene ejem görersiň. Grandpa. Onsoň biz bileje ýaşap biler. Oh, of course. Oğlum. That'd be just Ören owy. We need to practice Ýöne flying bir and her gün race turgunlaşmaly. over the Alps, shoot off Alpyň üstünden ılgamaly. Aýa uçmaly. Yer onsoň näme? Soň ondan medel bolar. even more fun. Suğunlar aýdymy, suğunlar oýny. Bütün yüce daňdana çenli. Kezellik. Howa şeýle. I have to go back home now. Men öýümize dolanmaly Niko. Ejeňe men sen janyň sagdygyny aýdaýyn. Sen Ayaz babaň iň suğuny boljakdygyny bilýän. Julius, dur. Sen hemisi ardy ötüsiň ýaly. Yok Julius, dolan ýydyňa. Goodbye. Hoşga, Son. oğlum. Why did he Näme leave? üçin ol uçdy? On pes gelberek gelmedi diýen. I'm telling you. Men size hakykat aýdýan, ol uçup billi. Inni ol Ayaz babaň suğunlarynyň biri. Sen taryhyny dinläp durmaga biziň wagtymyz ýok. Olar aslyny oňun alyp bilenok. I Julius, men sana oğlumu inandım.
I believe Men you. sana ananyan. Do you? Niko bagtlydyr diýelim. Elbetde. I've never seen Men onu şeýle bagtyar görmändim. Hey! Näme? Näme bar? Bu näme? Bu Niko. Niko? Niko uçuyor. Niko uçuyor. Niko, oğulcuğum. Ece, hem kişi bize seyrediyor. Sana hiç tat bolan okmi. Vah oğulcuğum, sen nerede oldun? I'm sorry. Gidenim üçün beni bağışla. Niko, why sen näme olarlardan? horses? Because. Sebebi Well, And they Olar sen bir özüň ride goýberdilermi? on your own? Those Olarda hiç şeýle duygu ýok. bu olur. Never thought. Hasan ne bolsa bir wagt olary görenöýdem okdum. Gellik ýigitler. Biziň janymyzy halas edenligi üçin Julius'ni biziň toparmyzyň hormatly agzaty bolar. Bu biziň minnetdarlygymyz. Näme? Ören gowy. Onu başladyk. He's a Squirrel, not a hamster. A hero, not a prankster. Ho, ho! Thanks. Sağ olun ýigitler. That's Bu has öterek bolýar. Yes. Howo, ýöne häzir kış bayramy ahyry. It's Christmas. Hey, Nico. Niko, You coming with sen biz bilen üçäňmi? I went all the way Men to Santa kakam Fe, tapmak üçün To find my dad. şonça ýol geçdim. but then I On realized he hemişe was with men me all along. bilendigine soň düşündüm. I'm staying Men here. şu ýerde galýan. Men bayramçylykdan soň mehmançylyga bararyn. If that's Eger okay. sen garşy bolmasaň. I could teach Howo, you. men sana dik uçmany, howada aşyratmany öwrederin. Well, I mean, if that's okay. Ejen garşy bolup durmazmy? Merry Christmas. Kış bayramyň gutly bolsun Niko. Let's get this Uçtuk show ýigitler. on the road, boys. Ho, ho, ho. Hi. Salam Niko. Wow. Over here. Bäri gelin. Bu ýerde ýer ýaldatken, suwamken. What did I tell you? Men size aýtdym ha. Ýigit uçmagy başarýar. Niko, ýuwaşrak. Niko, beýle zat etme. Ýogsa da hany ýene urýar. Soňy.